Diňe bombalayarlar. Men pikirimçe şu ağaçda diýerler. Bilýärler ýa-Allah, nerdedigini. Geller o. Ýöredin. Uf. Next to gördünmü? Gaty gyşy atdyň. Dograt, dogrucu. Diňe bomba edirjek golarlar ýa-Allah. Seretdiýär ýokardan. Berde next to bilen 6-njy komanda, 17-nji komanda şoka bilen nohur çekdiň. Gördüň. Görmediňmi şonu? Ýatylar ha. Zonada 2 komandadar ha. 2 komanda da zonada. Oňuny diňe ikisiniň hem zany edirdi. Gow gitdi bolanyny alyp bilmedi, gow degmedi la. Ýokardan oýnajak galya. Tesserenok. Oňa seret. İki adam var. Buna seret opatsam. Maloçyo. Oyna. Next to beitme. Next to beitme diýen. Bol. Koçum oyna. Gördün mü? Maloçykla eden işini görýän. Bol ikisinden gidiren birinci yarak korkad maňa bol. Birinci yarak korkad maloçykla. Berekella bol ya senki doğru bol. Yatira что? Yati. Gitti yalla. Un verler alla. Bulam nahur yitirdi. Nahur yitirdi. Şoka. Geldi mi? Yok. Dograt bilen ok. Ne? Uf, berekella. Maloçykla. Berekella. Next to Murat 92 labady ýaly.